Arabagılar, hurmatly okuşular. Biz bugün etiştin çaktarını ötkönüp turabız. Buga çeyin demek jalpy etişke baylanyştуу maselelerde aytyp gelgenbiz. Hazır buga kaýrylabız. Birok bugünkü sabaktyň maksаты menen tanyşyp goýaly. Bugün biz etiştin çak kategoriýasy ýana anyň içinen uçurçak boýunça түшүnүk alabız. Mına şu ýerdegi misaldardy işlep oy bölüşүү menen ata mekenibizdi, el jurtubuzdu süýүүgө, anan öz oýubuzdu kenen, tartınbay, erkin, түшүнүктүү aytyp berүүgө kalyptanabız. Mına uşul maksatka jetүүдө biz birinçi кезекте ötkön sabakka göz çaptıraly, kaýtalaýly. Tapşyrma bolsa atkarylypdyr, azamatsыңар. Kim kemçildik atkaryp kalgan bolsa, anı ubagynda joýa alat degen işenç bar. Biz murun etiş yönünde söz kıldık. Etiştin tüzülüşü boyunça söz kıldık. Jönököy jana tatagaly etişler. Etişti jasay turgan müçöler jönünde söz kıldık. Anın jolдорун karadık. Başkaça aytkanda morfologiýalyk jana sintakstik yol menen jasala turgandy. Anan etiştin jaktalyşyny aýtdyk. Emi suroo uşunday. Etiştin jak müçöleri kaýsylar? Kana jogap berебиz. Ondan keyin birinçi jaktyn K müçösü yana üçüncü jaktyn T müçösü jönünde emni aýtalabys. Demek zatatoştun jaktalyşy menen etiştin jaktalyşyndagy aýyrmaçylyk kelip çygyp atat. Mına ошондо эң негизги көңүl bura turgan nerseni men uşul eki nersege көңүлүңөрдү burdum ele. Birinçi jaktyn göktük türünde K müçösünün çygyşy. Ýa bolbosa üçüncü jakta murun zatatoşda göndölüş jaktalyşynda üçüncü jaktyn müçösü jok dep atsak, munda etiştin jaktalyşynda üçüncü jakta T müçösünün gelip çygyşy. Mına uşular jönünde emnen aýtalabys? Kana oý bölüşebiz. Azamatsыңар, oýuňardy topdoduňargo dep oýloýum. Emi biz etiştin çaktaryna gireli. Çak degen sözdün özü ne? Bu uçur, uwak degen manede. Çak, uwak degen түшүнүктө karasak bolar. Bul atayın etiştin çaktary dep tilde oşol etişke baylanyştуу termin katary ketip atat. Bul jönököýle түшүnүgübüzde çak degen oşol uçur degendin sinonimi. Etiş sözдөр kıymыл harekettin süýlep jatkan uçurdan murda bolgonun, je süýlep jatkan uçurdan kiyin bolgonun, je oşol uçurda bolup jatkanyn bildiret. Bul etiştin çaktary. Uşul özgöçölükle ılaýyk etişler 3 çak menen aýtylar. Birinçi uçurçak, ikinci keler çak, üçüncü ötkön çak. Biz zatatoştun kategoriýalaryn eslegileçi, kança kategoriýasyny aýtdyk elek? Owa, demek 4 kategoriýasyny aýtdyk elek. San kategoriýasy, jak kategoriýasy, taandyk kategoriýasy, jönleme kategoriýasyny aýtkanбыз. Munda çak jönünde
söz kılıngan emes. Oşonda elе aýtkanbys. Demek uşulardyn içinden etişte ötüp atkanda biz uşul jak kategoriýasyna toksolabys. Sebebi etişke jak kategoriýasy da münözdүү degendir. Demek andan sırtkary biz etişte. Demek çak kategoriýasy da münözdүү ekendigin aýtyp atabys. Biz uşunun içinden bugün uçurçak yönünde söz kılabız. Uşul 3 çaktın birincisi katары demek uçurçak yönünde söz kılalı. Keyinkilerin keyinki sabakta söz kılalı. Uçurçak süýlep jatkan mezgilde bolup jatkan kıymıl hareketni bildirer. Uşul süýlep jatkan uçurda, oşol uçurda bolup jatkan kıymıl hareketni bildirer. Misaly, bizde kırgız tili sababı bolup jatar. Nazır uşul uçurda bolup jatkandygy jönünde söz bolar. Men ırdap jatamyn. Demek uşul uçurda bolup atkandygy jönünde söz bolar. Uçurçak tüzülüşü boyunça demek jönököy jana tatal türünde bolar. Uçurçaktın jönököy türü etişke u, da, a, ıy müçölörünün jalganyşy menen jasalat. Misaly, kuandırууda, aytuуда, okuyt, köröt. Al emi tatal türü a, e, ıy, ıp formasındagy çakçyldarga jak müçö jalganyna turgan jat, tur, otur, jür degen jardamçy etişlerden koldanylýar arkylуу jasalat. Misaly, körüp jürömün, bara jatamyn. Yana başka. Emi baldar tüşünüňizdi ışıktaýly. Demek etiştin çaktary degen emneken? Sana aýtabys. Azamatsıňar. Etiştin kança çağı var? Alar kaýsylar? Azamatsıňar. Demek uçurçak, kelerçak, ötkençak. Azamatsıňar. Emi gönügüşdeýiz. Gönügüşdeýiz. 463-nji gönügün işdeýli. Muna uşul gönügüde berilgen etişlerdi. Demek yeňil işdep atabys biz. Baryn göçürbeýiz. Etişlerdi gana uçurçakka aýlandyryp jazabys. Etişlerdi gana uçurçakka aýlandyryp jazabys. Jazyp atabys. Azamatsıňar tez işlep gönügüz. Emi şol jerde gönügülerde mümkinçiligiňe jaraşa ozeki karap goýasyňar. Al emi biz üýge tapşyrmalaly. Demek etiştin çaktaryny okuýbuz. 465-nji gönügün işdeýiz. 465-nji gönügüdegi uçurçakdagy etişlerdi gana taap jazabys. Demek alardy oňgu müçöge ajratabys. Özünün belgisini goýabys. Demek oňgunuňguday çaktardy bolsa söz özgörtүүçü müçö gatary görsetebis. Çünkü demek urmatly okşular. Bugün biz etiştin çaktaryna toktolduk. Başkaça aýtkanda kıymıl harekettin süýlep jatkan uçurga çeyin bolgonun, süýlep jatkan uçurdan murda bolgonun, süýlep jatkan uçurda bolup jatkanyn bildirgen bu çak delinet eken. Demek etiştin çağı dep aýtdyk. Etiştin 3 çağı bar ekendigini aýtdyk. Uçurçak, kelerçak, ötkençak. Oşonun içinden biz uçurçakka gaýryldyk. Uçurçak boyunça tüşünük aldık. Başkaça aýtkanda kıymıl hareket. Oşol süýlep jatkan uçurda
bola turgandygyn görsetken uçurçak. Teşeli soralarga jogap berdik. Könügü işledik. Elimi üýge 465-nji könügünü tapşyrma kılıp aldyk. Şu bilen biz tabagybızdy diýintikdaýbys. Hurmatly okuwçylar, görüşgönçe aman bolgular.